odan tesir ýazdylar. Bu gezek begen zatdylar diye jaňa demde elmala nokta begen şip bir tanışmady şu elnala nokta. Ähli begen zatdylar üçin ýürüýte telefon jaňlaňyda goýmak üçin. Dinle. Begenç. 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 Evet. Begenç. Allah telefoni. Begenç. Alay telefoni. Alay da telefoni. Alay telefoni. Begenç. Allah telefoni. Begenç. Alay telefoni. İngilizce gurlayın mı? Ha. Bergin mami. Begenç. Alay telefoni. Alay da telefoni. Begenç. Al telefoni. Alay telefoni. Begenç. Alay da. Al telefoni. Al telefoni. Nähti zagaşları. Nähti. Mehmanlar sirem azat tesir edýäňiz, inniki kimin adı üçin edýän. Odan tesir edýäňiz, şoň adı üçin ýürüýte gudoňyza goýmana MP3'sinem şu wijaň izinden ýollar. Sag bolun.